Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün men bir özüm çıkış etmekçi. Bugünkü çıkışım Ukrayna halkına ve onun prezidentine Zelenska degişli. Şonun Amerikan Birleşen Ştatlarına gelip gitmesi, gelip eden çıkışları, aydan sözleri var arada. Aytmakçı, arkamda görýän bolsaňyz, Ukrayna baýdagynam asym ýürüýte şuun Ukrayna degişli aýtjak sözlerim. Ne gören bolsaňyz 20-ne Zelenski Ukrayna prezidenti Zelenski Amerikan Birleşen Ştatlaryna Ak Uy'a geldi, çıkış etdi. Şo ýerde häzir şonu siz bilen paylaşayım. I've been getting paid $1,000 a month, if not more, just from this app on my phone. And I don't know if you can. Şu ýerde Zelenskiň bir gün öňürtü Bahmutda bolanlygy barada görüň berýär. Bahmut edil uruşyň, okuň, düşmanyň okunyň ýagyp duran ýeri, uruşyň gaty erbet, güýçli gidýän ýeri. Şu ýere şul adam, ýa-ni şu prezident nähili bir ýüregi edil gaplan atyň ýüregi ýaly bir güýçli batly bolansaň şu ýere baryp üstünden bomba ýagyp duran ýere baryp ähli eskerlerine, ofitserlerine orden gowşurdy, sag bolsun aýtdy, watanymyzy goraýaňyz diýip, watany goraýan üçin, çagalarynyň gelejegini goraýanlygy üçin ähli ýa-ni eskerleriň ýanyna durup, ýolbaşçylarym siz bilendir, biz kabinetimizde bukulyp oturýandyr diýip pikir etmän diýen manyda gelip ýürüýte şol eskerler bilen ähli bolýan zatlarda ýa-ni itlenlik orsuň ýykyp ýumran ýerini ähli ýerine barýar. Şu Zelenski barýar, halk bilen görüşýär, gürleşýär, salamlaşýar, gujaklaşýar, eskerler bilen hem şolar ýaly. Şu baş tutan diýen adam elmydama öz halky bilen birlikde bolmaly. Bunkeriň içinde bukulyp oturmaly, birlikde bolmaly. Bizem bardyz, biz wezipeli adamlar bolsagym, baş tutan bolsagym, hökman siz bilen biledir. Sizin aglan ýeriňizde bizem aglaýas, sizin gülen ýeriňizde bizem gülýäs diýen many berýär. Ne halkynyň arkasyna durýan prezident ne şular ýaly bolmaly. Halkyň aglan gününe aglap, gülen gününe deň gülüşmeli, deň paýlaşmaly derdini. Ine şular ýaly bolanyna baş tutan diýilen adamyň awraýy halkyň öňünde has beýge galýar. Ine şu Christmas bu nemede bu milletlerde Christmas bellenýärde 25 dekabrda. Ýa-ni orus diline aýdanda Rождество. Ine şonu 25 dekabrda belýär. Şol praznikden öňürtü gelip gitdi. Hem gutlady Amerika halkyny praznik bilen, bayramçylyk bilen. Hemem diýen sözleri bir aýdan sözleri gözüňden ýaş akman arkaň diňläp bolmaýar. Bu aýdan zatlaryny. Ine şu Bahmut diýilen ýerden ähli eskerleriň golu çekilen, özü isli arzulary ýazylan Amerika halkyna, Amerikanyň kongreslerine,
vice-prezidentine ähli adamlarına şol baydağı goşurdy. Şo yerden baydaq alyp geldi. Şo baydağın gidinidi. Şo yerdäki can berip ýören eskerleriň golu bar. Aydan arzuwlary bar, ýazanlatlary bar. Ine şonu ştaýda bir goşur ýaseredim matanlaşlar. If I can, the last thing, thank you so much. May God protect our brave troops and citizens. May God forever. Indi zeredin diýenlerden ştaýda. Allah sizi diye, sizin milletinizi diye, ähli Amerikan milletinem diye, hemmeňiz diye Allah Taala özü gorasyny diye. Bize şular ýaly kömek edeniňiz üçin, ýöne sizin eden kömekleriniz sadaka däldir diye. Beren kömekleriniz, eden kömekleriniz hemmesi diye bizim geleceğimizin goragydyr diye. Bizim ýaşlamyzyň, çağalamyzyň inniki geleceğiň diye azatlyk üçin diye. Şolaryň demokratiýasy üçin diye siz diye goçat goşdyňyz diye, goýmoýdyňyz diye, ýatyrym etdiňiz diye. Neşta diýenler ne şol. Bless the United States of America. Merry Christmas and happy, victorious New Year. Slava Ukraini. Hemem diye siz gollagyňyz aslında diye hemmeňize diye Taňry ylkasyna aýdýan diye sizin gollaryňyz üçin biz hökman ýeňişe barýas diye. Hökman ýeňiş bizim tarapymyzda bolar diye. Ne watandaşlar prezident halk üçin ılgıyan adam, watan üçin janyny berýän adam, janyny bermäge taýin adam, ine şular ýaly hereket edýär watandaşlar. Käbirler ýaly kabinetinden çykman oturanok özüniň janyny hiç il ayamayan adam. Şol bomba ýagyp duran ýere barýan bolsa, diýmek öz janyny orta goýan adam watan üçin. Şo toprak üçin öz janyny orta goýan adam. Ne şoň üçin men şuňky çykyşymy ýürüti şu Zelenska bagyşlap edýänne. Şonuň edermenligi üçin, şonuň gaýdusuzlygy üçin men size şu zatlary gaýta aýdyp beresim geldi, agdasym geldi şuň. Şu ýüregimdäkini aýdasym geldi de. Men öz ýüregimde näme pikirimde, kellemde näme bar bolsa, şu Zelenski üçin şonu siz bilen bölüşesim geldi. Ine Zelenski 19-njy ýyly aprel aýlaryna saýlandy da prezidentligi. Şonda men bu Zelenski'ni hiç il tanamy okdum, asla. Tanamy okdum. Ýöne aýaly bilen düşün, suraty bar ekeni, ine prezidentlikde ýeňdi, utdy diýip. Onda men bunu Facebook kanalymda post etdim. 2019-njy ýylda. Zelenski aýalynyň adyny tutup ikiňizden bile gutlaýan Zelenski sen Ukraina milletini bütün dünya tanadarsyň, halkyňa demokratiýa alyp bararsyň, saňa anamym bar diýen manyda post edipdim şol Facebookda şu ýeňiş gazanan wadyny. Aprel aýlary bolmaly, maýyň başlary. Şonu öňünden şu wagt bir 3 ýyl 4 ýyl öňünden bilen ýaly şonu post edip goýdum. Hakykatdan hem meniň şuňa anamym bardy. Görüşüňiz ýalam ine bütün dünýä tanıýar şu adamy, bütün dünýä tanıýar. Näder men siz bilen ýene bir zady paýlaşmak isleýän. Ine şu görýäniňiz jurnal ine şu. Amerikada Time diýen jurnal. Bu ine birinji gezek çykanok bu suraty. Ýöne şunun gahrmanlygy üçin çykýar şu adamlar, watandaşlar. Ýöne köý adam däl, beýleki döwletleriň prezidentlerini tanıýar, biz hemmem de tanıýar. Her bir döwletiň haýsy prezidenti kim bolýar, haçan bolýar, haçan gidýär, haçan gelýär, hemmesini bilýär ýöne. Bu Zelenski'ni bütün dünya gidecek 7 yaşından 70 yaşlarını hemmeler tanıýar. Esasanam Amerika'da Avrayı gatı uly
Onu siz özüňizden bilýänsiňiz. Şonuň üçin hem şu jurnala her bir gabat gelen adam çykan ok. Ne şu ýerde görüşüňiz ýaly diňe Zelenski prezidentlik üçin çykan ok bu orta. Şu bütün Ukraina milleti çykdy orta. Şu jurnalyň üstü bilen bütün milletin, Ukraina milletinin şeýle jewitligini aglatýan şu kartina var, şu surat. Bütün milletinin agzynyň birdigi, watan üçin we toprak üçin janyny berýän adamlaryň hemmesi bir kartina yerleşdirilipdir. Ne görýän bolsaňyz, watandaşlar, ine şu jurnal bana da geldi. Ne? Ne? Jurnal. Ne? Ne jurnal? Bunam hökman okujak, ine düğün geldi. Zakkat edipdim düğün. Ine vatandaşlar. Bu gaty bir ulokanda. Bu adamın şu adam Ukraina'nın tarihi girdi. Kahraman döwletdi. Ödem girdi. Ýöne özü üçin eden ok, bu halk üçin edýär. Öz watany üçin edýär, öz topragy üçin edýär. Ine vatandaşlar, baş tutan bolup, prezident bolup oturan adam edil şular ýaly hereket etmeli. Öz watan üçin, halk üçin ylgamaly. O kresli üçin ýa 5 manat pul üçin näl? Käbir bunkerdak oturanlar ýaly. Ine 20 ýyl bäri oturýan bunkerde biri. Gitdigiçe marazm köpelýär, marazm has beýgelip barýar ol adamda. Ýöne ol halk üçin näme etdi? Näme gördük biz, näme gördük? Ana görýäňiz, bir sentr yerden azajyk regionlara barýan bolyn, tualetler ama ýok bolan. Jaýynyň içinde tualetler ýok. Şo köne baraklarda ýaşap ýörler. O geçen asyryň baraklary bolmaly. Geçen asyryň başynda kurulur. 100 ýyl bolan jaýlarda ýaşap oturýarlar. Şol giden territoriýasy Putin'e adly edýän bolmaly. Şol giden territoriýa. Onuň territoriýasynyň ortadyň territoriýasynyň aňyrysy bärsi ýok, watandaşlar. Şol territoriýalary az görýär. Köprak ýene basyp almaly. Ne dünkü Belarusiýa baran ýygnagyna näme diýär Putin? Biz diýär beýleki döwletleri basyp almak, ýugutmak niýetimiz ýok diýär. Edem edip otur, göz görteli. Ol näme üçin oýnamana gatnaýar bu Belarusiýa bilen Russiýanyň aralygynda? Näme üçin gatnaýar? Ya Şoygu gelip gidip dur, ya Lavrov gelip gidip dur, ya da özü geldi. Bu saparın özü geldi. Ýöne diýen zady, edýän hereketi bilen deňgelen o. Şeýle yalançy. Şeýle bir yalan sözlüye hayran galarsyňyz. Diýen sözleriniň hiç biriniň üstüne bir aýdýan atlarynda logika ýok, hiç şeýle. Biz diýär başga döwletleri basyp almak ýa paglaşat etmek niýetimiz ýok diýär. Onu näme işläp ýördiň sen? 9-10 aý bäri Ukraina territoriýasynda. Näme işläp ýördiň? Sen goşunyň näme işläp ýör? Onam alban bilen ok. 10.000 sany eskeri, 10.000 sany eskeri 100 metr üçin ýok edýärdi. 10.000 eskeri ölýär. 100 metr üçin alýansy territoriýasy 100 metr. Onam sana ýygyna tapşyrýar. Alandyň ýygyna tapşyrýar. 10.000 eskerem şo taýda ol çüýräp ýatyr Ukraina territoriýasyna, topragyna. Bu nähili beýle bolýar? Sen paglaşat etmeýän odan näme işläp ýörsiň? Näme işlediň Gruziýa territoriýasyna? Paglaşat etmedik bolsaň.
Asetiyany, Abhazyany. Çeçenistany näme işledin? 2-3 tapar uruşturdun. O taýda näme işletdin? Paglaşat etmeýän bolsaň, ana Kadyrow itiň ýaly hyzmat edip ýörseň. Näçe ýyl bäri. Öýdem çalışýan näler Kadyrowy? Çalışmak üçin goýmady sebäbi kim şoňa podчиняться edýän bolsa, kim şoňa boyun egýän bolsa, şol adam belliýe. Öz adamlaryny belliýe, watandaşlar. Şu bir ýurdu basyp alýar da öz adamlaryny goýýar. Özüne predanny bolajak adamlary goýýar. Näme diýsem elimiň aýasyndan çykmaz diýär. Osetiýada öz adamsyny goýdy, Abhazyada öz adamsyny goýdy, Gruziýanyň prezidentem öz adamsy. Çeçeniň prezidentem öz adamsy. Pridnestrovýany näme etdi, Moldawiýany. Ika böldüke. Birisi aňyrda galy, birisi bärde galy. Pridnestrovýa bölet tarapyna da öz adamsyny goýdy. Şo taýda ruslar köpdi, rus milleti. Ine? Şu adam prezident bolmadyk bolsa, Yanukovych oturan bolsa, Ukraina gönüden iki bölünýärdi. Or tarafından iki bölünýärdi. Ýöne buňa diýerler, orçça diýerler, железный яйца у него diýerler. Ene şolar ýaly gaýdawsyz adam, gaýdawsyz. Buňa aktyor diýdiler, komik diýdiler, üstüne gülürler. Ene siz de üstüne gülseňiz. Ýöne şul adam diňe Ukraina üçin eden ok. Bütün Ýewropa beýleki esengi döwletler üçin hem görüşip ýör. Düşünýän bolsaňyz, beýleki esengi döwletleriniň hem azatlyk üçin, demokratiýa üçin görüşýär. Sebäbi Putin'i şu tapar alıp ýatmasalar, ýene de dowam eder. Öňkü ýaly enniki gezek Gazagstanyňky bolar. Sebäbi Gazagstanda da biolaboratoriýa tapdyk diýär. Lavrov çykyş edip gürülýär. Biolaboratoriýa tapyldy diýär. Üstünden bizim razvedkalarymyz gowy işleýär diýär. Nezereden bolýanady. Onam näme etmeli bora diýär. Ustreň etmeli bor diýär. Beý näme diýmek? Gazagstan sizem gaty gitmeň diýmek. Eger şu uruşda, şu Ukraina ýeňmese, Putin ýene dowam eder. Putin'i aýyrwan bilmeýär hiç kim. Aýryp bilýän bolsalar, uruş başlangyny aýrardylar. Ya bir hepde geçen soň aýrardylar. Putin 20 ýyl bäri halkyň beýnisine gowy siňipdir. Apşyrny siňipdir özüm, giňişleýin siňipdir. Halkyň beýnisine. Düşünýär elbetde. Putin'in edýän zatlaryň näde durdugyny. Ýöne düşünmeýän urra diýär. Eline baýda galyp, men niýe Putin üçin niýe watanym, men niýe Lukashenko üçin janym berjek diýen bar. Şo diýenler bar. Öz çağalaryny uruşa uratýanlar bar. Soňra bol paketde gelýär. Garap musur paketde gelýär çagasy. Ýöne şonda da men Putin üçin janym berjek diýe çağam däl özüm hem janym berjek diýär. Ne şunu ýaly adamlar bar. O nädip edip bolýar? Ne şol bir kitap bardyr, George Orwell'ın 1984 dip. Ne şu başarsaňyz şu kitaby okaň. Ana şu taýda adamyň nädip beýnisini giňişleýini girip, ornap, oturup bolýar, düýpli. Ana şonda adam öz-özlerle olaryň diýen zady bilen gepleýär. Olar näme diýen bolsa şoňky dogry diýär. Özüni analiz etme, ukyby galan ok. Özüni analiz etme, ukybyny öldürýärler. Ana şonda şeýle bolýar. Adam eline baýda galyp, uruşan bolsa men gitjek. İşem bolsa men gitjek. Putin üçin janymy berjek diýip duran adamlar ýasýarlar. Yani 20 ýyl bärim ýasady şonu. Ýöne bizim türkmenlerimiň arasynda da bar. Putin dogry diýär. O Putin akylly diýip. Özüňde akyl ýok bolsaň, o şon ýallara akylly diýmeli bolýardy. Ine watandaşlar, ýöne şul adam häzir bütün
Rasiski agresiyan karşısını bir ödü görüşüyor. Bir ödü. Ödü yönü uruş başlarına da buna da deydiler. Sen ana samolyot beril başkalan alla kaçıp çık. Nime tavsır hayız teritoriyanı alası gelse alsın Rusya deyip. Yo, berjekterliydi. Önkü elinin Yanukovych vaktındaki önkü elden gidirilen teritoriyalara canı yanıp yören ekeni. İntak men Krim'a meydan alacak diye. Krim'a meydan alacak diye. Yönü şu Amerika gelip çıksa deni katı oldu. Katı yerine düştü. Diyen sözlerinin her birine şeyli bir çungur mani var. Vatandaşlar girip dinleyen. Diyen atlarını. Şeyli bir çungur mani var. Men heniz hiçbir devlette dünya yüzündeki bütün dünyadaki devletlerin izleninin baş tutanının şeyli prezidentinin şeyli çungur manili sözleri bilen çıkış edenini hiç yadımda yok. Ya da birinci kere живой geldi öyle. Onun online çıkış ediyordu. O ne olsa da ne sefer çıkış etti. O ne summitlerde çıkış etti. Online çıkış ediyordu. O studentlerin önüne çıkış etti. Harvard Üniversitesi'nin önüne çıkış etti studentlerin önüne. Hemmesini online çıkış ediyordu. Yani bu sefer yürütü öyle geldi. Yani gelişi edil cüpüne düştü. Ben şeyle hesap ediyen. Katı yerine düştü. Молодец. У него по-настоящему железные яйца. Ana Putin çıksın da gayratı var orada. Çıksın barsın şol o üstünden bomba yakıp duran yerleri. Polya barsın olam orden taktın, medal taktın eskerlerine, ofislerlerine. Ediliyor mi? Yok, bunkere girmek için, şonuyla duşuşmak için bir heptelep, iki heptelep garaşyan ekenler. İlki ola analiz tavsırıyor, Covid analiz tavsırıyor, onun rezultatı gelýänçe ol ulu meýdanyň analizini tavsırıyor, kiçi meýdanyň analizini tavsırıyor. Şol adam bütün obsledivaniýadan geçmese, bunkere şo Putin'in yanına goýberilen o vatandaşlar. Bir iki heptelep hem analizlerini geçip ondan varýarlar. Kim olaysın duşma, kim varsa Putin bilen. Şolar ýaly obsledivaniýadan geçmeli hemme zatdan. Mine prezident bilen prezidentin ara tapawdy näýeli. Bronejlet bar yok, kellesinde kaska bar yok, aýlanyp ýör emmere. Ine hakykatdan erkek inişi. Tarapyn tutýar Ukraina zat diýen. Tutýan, hawa. Boynumy alýan tutýan. Sebebi men demokratiýaň tarapynda watandaşlar. Haýsy adam, haýsy döwletiň baş tutany demokratiýaň tarapynda bolsa, şoňa tarap görüşýän bolsa, menem şo taýda. Menem şo tarapda. Menem demokrati isleýän, menem Türkmenistanyň demokratik döwlet bolmagyny isleýän. Kagda dälle, жизньна, durmuşda isleýän. Ine şoň üçinem şeýlik görüşýär. Bizi diýer Ukraina, goýun, Orsiýada goýun öz döwletiňiziň gürrüňine ediň diýip. Öz döwletiňiň gürrüňine edip bolarmy? Putin aýrylmasa. Öz döwletiň üçin näme edip bolýar? Putin aýrylmasa. Şo Putin aýrylan güni Türkmenistan demokrat bolar. Ýöne bu Berdimuhamedowler bilen bolmaz. Sebäbi on klany bilen duruşuny taýpasy bilen aýrylmaly. Ýani şonu demokratiýa bolar. Türkmenistan öz uğruna oynan oğa. Öz uğruna eden oğa. Onu ememeden bilýär. Putin aýrylmasa bolanok. Ana şoň üçinem şu dünýä gürrüňini etmeli bolýar. Dünýä siýasatynyň gürrüňini etmeli bolýar. Sizin beýniňizi, sizin pikirlenişiňizi giňeltmek üçin, dünýä garaýşyňyzy giňeltmek üçin näme üçin şu zat bilen gürrüň edilýär? Demokratiýa nädip dörýär? Şu zat bilen gürrüňini edip bermeli bolýar size ekrana çykyp. Mine watandaşlar, hakyky prezident bolanna halkynyň arkasynda durýan, ine şular ýaly adam bolýar. Şunyň edýän hereketi meniň göwnüme gatjay. Şoň üçin gollaýan. Inni ortada gelsek,
Birinciden bu gaty dogurçul adamlar, bu Ukrayn milleti inni näme gelsek ýanky Orsiýada gelsek, bu Orsiýadyň nemeleri hayran galaýmaly şu nemeleri bar. Woyenkorlary bar, ýanky neme ministrleri bar, ministr obarona, harby ministrligi bar, içeri işler ministri bar, daşary işler ministri bilen bar jypdyryn ýalançy klowun hemmesem. Neştaýda bir zat görkezjek, men size şunu gowy diňlän. Почти ежедневно. Складывается ощущение, что успехи россиян в Украине противоречат законам статистики и здравому смыслу. Вот только несмотря на бесконечную любовь украинцев, карта завоевания оккупантов с каждым месяцем изменяется не в пользу Кремля. Устами представителя Минобороны военные стали по многу раз брать под контроль одни и те же пункты. Установлен контроль над населенными пунктами. Красный Лиман, Торская, Кременная. 7 марта войска продолжают наступать. Захвачены... Погодите-ка, опять Кременная? Группировка войск Луганской Народной Республики, продолжая наступательные действия, взяла под контроль населенные пункты. Смолениново, Воеводовка, Кременная, Кудряшовка. Взяла под контроль населенные пункты. Барсонино, Кременная. Продвинулись вперед на 5 километров и ведут бой с националистами на окраине населенного пункта Кременная. Блокировали северные окраины населенного пункта Кременная. Можно выдохнуть. Кременная наша. Но нет. 17 апреля российская армия уничтожила 40 районов сосредоточения украинской военной техники и личного состава в населенных пунктах Кременная. Рупор войны Коношенков получил известность в ходе лживой информационной кампании о военной операции России в Сирии, но еще большую узнаваемость приобрел во время российского вторжения в Украину в 2022 в качестве официального представителя Министерства обороны Российской Федерации. Россия не начинала военные действия. Россия их завершает. ровно по Оруэллу. Война — это мир, свобода — это рабство, незнание — сила. Ene vatandaşlar görüşüňiz ýaly. Bularyň iň uly ýokary çinovnikleri çenli ýalan sözleýärler. Göz görtele ýalan sözleýärler. Bu adamlar o kawlyn okýar, diňlärini okýar, gulagy işden okýar, gözleri kör diýip pikir edýärmi? Näme pikir edýärler? Ekrana çykyp göz görtele ýalan sözleýärler. Al bilen zok dämi? Al bilen zok bagyşlan watanyň halkynyň öne çykyp aýtmaly, başaramyk, hawa başarmadyk. Ukrainler bizden güýçli çykdy diýmeli. Her hili bahana tapyp görýärler, ýeň bilen oklarda bahana gözleýärler, orta çykmam ýalan sözleýärler. Ýene-de kriminal şäherallyk, ýene kriminal şäherallyk, ýene kriminal şäherallyk bolup bir aýdan beri alyp gidip oturýarlar. Muny elbeýle bolýar. Ýan gaýtysmaly 100 metr alýarlarda 10.000 sany sallat öldürýärler şo taýda 100 metr üçin. Ondan soňra mertese biýdine tapşyrýarlar. Bulan demokratiýa şol ýaly ortadan. Göz görtele şeýip ýalan sözläpdir. Onuň prostoy halkyndan näme garaşyk? Watandaşlar, şu zatlary men size şuň gurrun bereýin diýdim. Şu ýerde tamamlaýyn. Bolýa sag bolun, saga turuň. Ýeňiş nesip bolsa Ukraina tarapyndan bolar. Bolýa sag bolun.